Hormatly prezidentimizin taýsy tagylarlaryny netijesinde ýurdumyzda amal aşyrýan giň möçberli özgörtmeliň çägini, telekeçilik ulgamyna, bazar ykdysady şertlerine, bäsleşigi ukyply önümçiligi ýoly goýmakda uly işler durmuşa geçirilýär. Işur telekeçiligiň çekýän asly zähmetleri bilen önümçiligi täze öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrylyp, halkymyza zerur bolan ýokur hili hojuluk haritlerini öndürmek işlerim talaba laýyk derejede alınıp berilýär. Mary welaýatynyň wekili Badyr Etragyň çägine ýerleşýän Akbulut harit nişanly hojuluk haritlerini önürýän Türkmeniň Rysgaly atly hususy kärhanasynyň önümçilik binýadynyň giňeldirilmegi netijesinde täze önümliň dürli görnüşlerini önürmek işleri gurumçylykla alınıp berilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe telekeçilik ulgamy we oň önümçiligi hil taýdan ýokary derejege göterildi. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzdy kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek baradaky edýän aladalarynyň ruhlanyp zähmet çekýän telekeçiler önümçiligi täze, kuwatly tehnologiýalar ornaşdyrmak arkaly ýokary hilli ýerli haritlary önürmek we olaň möçberlerini artdyrmak işlerini ýoly goýýarlar. Akbulut harit nişanly hojuluk haritlaryny önürýän Türkmeniň Rysgaly atly hususy kärhanasynyň ýokary önümçilik kuwatly kärhanalaryň hataryny görkezmek bolar. Önümçilik kuwaty ýokary bolan enjamlar awtomatik usulla dolandyrylyp, olaň hünärmenler tarapyndan sazlaşykly işledilmegi netijesinde bu ýerde dünýä ülümlerine laýyk gelýän önümliň uly tapgyrlary öndürilýär. Kärhanada ekologiýa taýdan arasy matadan taýýarlanylýan hojuluk haritlary özüniň ýokary hilligi bilen tapawutlanýar. Haritlik derejesi ýokary bolan hemem durly görnüşli döwrewap gaplary gaplanan bu haritler el ýeterli bahadan ilatymyza ýetirilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe bu hususy kärhananyň önümçilik bölümlerini synagat we günnelik sarp edilýän önümliň birnäçe görnüşleri öndürilýär. Bu ýerde Akbulut harit nişany diş arasylaja serişdilen birnäçe görnüşleriniň öndürmegim kärhananyň işçileriniň halkymyzyň hojuluk önümlerini bolan ösün isleglerini edigderli öwrenip durýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Kuwatly enjamlaryň kömegi arkaly öndürilýän bu döwrewap diş arasylaja serişdilen dişleri temizlemekde ähmiýeti ören uludur. Kuwatly enjamlaryň sazlaşykly işledilmegi netijesinde öndürilýän hojuluk we synagat önümleri haritlik derejesi ýokary bolan gaplary gaplanylýar. Bu önümleri gaplamakda zerur bolan polisiýelen gaplarym kärhananyň kuwatly enjamlary arkaly taýýarlanylýar. Türkmeniň Rysgaly hususy kärhanasynyň işçileriniň önürýän bagtyarlyk döwrümizde mahsus bu önümleri ýurdumyzda geçirilýän önümçilik sergilerine de münasip orna ýeleýär. Kärhananyň işçileri telekeçiligi ösdürmek barada edýän biýmöçür aladalar üçin mehriban arkadaşymyzyň adyna tüýsürekden çykýan alkyş sözlerini beýan edýärler.